Äderki döwürde milli ykdysadymyzyň bünyatlaryň pudu hasaplanýan neft gaz ulgamyny ulus şergadanýa, ýalňyz energetika toplumynyň düzüminiň işine ýa-da zamanyň täsir tehnologiýalarynyň alman gazananlarynyň işçiň urnaşdyrmagy netijesinde bu gurdu anyp barlayan işler özüniň oňy netijesini berýär. Ýurdumyzyň neft gaz ulgamynyň düzümleriniň işine ýa-da zamanyň täsir tehnologiýalarynyň alman gazananlarynyň we dünýäniň ösen tejribeleriniň ýa-da urnaşdyrmagy Podon işgärleriniň hünär derejesini kämilleşdirmegi, ýerine ýetirilýän işleriň netijelik häsiýeti eýe bolmagyny şertlendirýär. Şonuň bilen baglykda Türkmen Neft döwlet konserniň hünärmenleri neft gaz gorlaryny artdyrmak, neftin we gazyň çykarylýan möçürlerini artdyrmak boýunça öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmegi uguruny zerur taýdanlar edýärler. Bu bolsa Podon öňçül düzümleriniň işçiligini ýokarlandyrmakda, ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmakda aýratyn ähmiýetli ugur hasaplanýar. Gahrman gydamyzyň ýalňyz energetika toplumyna başyny başlayan giň möçürli özgörtmeleriniň hormatly prezidentimiziň ýollaşygyna üstünlikli amala aşyrmagy netijesinde täze känlerin çalt tepkinlerde özleşdirmegini, gözde agtarış maksatly goýular bilen bir hatarda ulanyş maksatly goýularyň gurulşyklarynyň netijelik häsiýeti eýe bolmagyny öpüşen edýär. Bu gurdu anyp barlayan işçilerin döwletimiziň üns merkezine saklanmak bilen öňde durýan wezipeleri ýokary derejede amala aşyrýar. Neft gaz känlerini şol sany dünýäde känini goýularyň gurulşy üçin zerur bolan turbolary, kimik serişler satyn almak hemde birow meýdançalaryny, goýulary barýan ýollaryň gurulşyny amala aşyrmak işleri üçin döwlet tarapyndan ägert uly serişler gönükdirilýär. Häzirki döwürde dünýäde känini 2 tapgyrda 10 sany ulanyş goýusyny birowlamak gözegine tutuldy. Onun birinci tapgyrynda goýularyň 5-si birowlan ulanşa tapşyrly, ikinji tapgyrynda anyp barlayan işçilerin şäherlerinde Türkmen Neft döwlet konserniň neft gaz birowlanş müdürlüğiniň birowjulary tarapyndan ulanşa girilen we çuňlugy 6730 metr bolan ulanyş baha beriş goýusundan bir gijiň ýüzüň dowamynda 70 tonadan gowrak gaz kondensat akymy alındy. Munyň özü Türkmenistanyň şany garaşdyrynyň 33 ýyllyk bayramynyň bellenýän günlerinde amala aşyrylmagy Podon işgärleriniň öz bolşy bayramçylyk sowadyna öwrüli. Türkmen Neft döwlet konserniň işgärleri neft gaz Podonyň ösürme uguruny döwlet derejesinde alady edilýäni üçin hormatly prezidentimiz we gahrman gydamyza alkyş sözlerini aýdýarlar.